Şaban yani Merit ayının dinimiz zahiratin bami. Beylik aylardan neme tapawdu wa. Bu ayda haysi amallary etmek sawaply. Bu gedeki gurrumuz şu barada bolar inşallah. İslam kalendaryny laýyklykda Ramazan ayı Şaban yani Merit ayının son gelýär. Şonuň üçin Şaban ayı Ramazana taýinlik görülýän aýdyr. Az beklemek, Kur'an okumak ýaly amallary ünsürip, Ramazan gelmezden ýoň türgünleşip geçirilýän aýdyr. Hafiz İbn Rajab rahimahullah şeýle diýär. Şaban ayının rozasy Ramazan rozasyna taýýarlyk ýalydyr. Şeýdip adam Ramazany kynçylyk we agyrlyk bilen girmez. Tersine roza ümünden öwrünşür, goňa indi eder. Yani köp musulmanlar Ramazandan soň 11 aýlap agyz beklemeýärler. Geçen Ramazandaky ibadetlary gaýtalamaýarlar. Muha bular ýaly ýagdaýda musulmanlara Ramazan gelende birden bir aýlap agyz beklemek pinşýär. 11 aýlap etmän ýören ibadetlerini birden ýola goýmak agyr gelýär. Şol sebäpli Ramazanyň öň Şaban aýyna ýagdaý bollugynyň agyz beklemek diniň buýrugydyr. İmam Nesai Allah ona rahmet etsin öz Sünün kitabyna Usame ibn Zeyd'den Allah onun razı olsun şeýle habar berýär. Usame şeýle diýär: Ey Allah'ın Resulü, men seni beýleki aýlaryň hiç birine Şaban aýyna ýaly köp agyz bekleýänini görmedim. Bunun sebäbi näme diýip soradym. Ol sallallahu aleyhi we sellem şeýle diýdi: Şaban Recep bilen Ramazanyň arasynda halkyň köprinç üns bermän geçen bir aýdyr. Bu aýda amallar hälimleriň Rabbi bolan Allah'a götürilýär. Men bolsa amalymyň agyz bekli ýagdaýymda götürilmegini isleýär. Başga hadisde Aýşe enemiz radiyallahu anha şeýle diýär: Men Rasulullahyň sallallahu aleyhi we sellem Ramazanyň başga hiç bir aýy dolu roza bilen tamamlanan görmedim. Şeýle hem men ony Şaban aýyna piýaly başga hiç bir aýda beýle köp roza tutýanyny görmedim. Şeýlelik bilen Şaban aýyna agyz beklemek sünnetdir. Başarsa dolu ay, başarsa günaşa, başarsa hepde birinji we dörnji gün, başarsa hepde bir gün. Yani kim nähip istese ýagdaýyna görä beklese ruhsatdyr. Şaban aýyny köp Kur'an okumaklyk hakynda sahabalary gören tabiinlerden bize şeýle habar ýetjenler. Seleme ibn Kuhayl atly tabi'i yani sahabalar gören şeýle diýipdir: Şaban aýy hakda bu aýy karlarym yani Kur'any köp okuyanlaryň aýydyr diýilýärdi. Habib ibn Abi Sabit rahimahullah Şaban ayı girenne bu karların ayıdır diyerekeni. Amr ibn Kays el-Mullayi hem Şaban ayı girenne dükkanını yapıp Kur'an okuma dolu wagt ayırar eken. Musulman da onlar. Beýle diýilse, her dükkanı bar dükkanını yapıp öýden çykman diňe ibadet bilen meşgul bolmaly diýdi derler. Şaban aýyny agyz beklemek hem Kur'an okumak hem parz mustahab. Yani etsen sowab bar, etmesen günäsi ýok. Hel kaýdyşymyz ýaly her kim öz ýagdaýyna görä et bermeli. Beýik Allah Taala bize ibadetde güç kuwat berip, Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem sünnetine berk ýapyşýanlardan eýlesin.